Sen meň aljak gyzym bile eýýäm ýatyp durupsyň-da. Elbetde, elbetde. Men biram-da, ikem-de köp gezek ýatyp durdum. Haçan? Aý, student döwrüm-laý. Ýüregime aýtmady, ähä-ähä, dolanmady, dolanmady, e, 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 e. Diňle meni. Ähä-ähä, gara gözüňe döneýin. Ähä-ähä. Geçen barmy, gaçan barmy, öňde görüp uçan barmy, kepderden syçan barmy? Seret o gyzyň gözüne, seret o gyzyň sözüne, şirin şeker bolup özüne örän ajaýyp boldy. Ajaýyp boldy. Dolanmady. Diňle meni. Ýok bol! Gyzyňyz kel, meň aýdymdan siziň sesiňiz belent çykýar. Güm bol! I appreciate the tenor of the conversations. Uh, I think it will actually yield results uh, before the end of the year, and I look forward to continuing this dialogue in the months ahead. Thank you very much, everybody. Meň aýdymdan siziň sesiňiz belent çykýar. Güm bol! Aý sen waý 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 etseň künsejeň ýüzüne dikeýinler. Oturan ýerimde ýerim ýüregim agrady. Hawa kerpiçe burjak bolady. Ha inim diýmedi. Eliňi atdyň. Burdum ýere kerpiç bar. Iki bölek boldy. What? Şunlar nerim ýaman meni. Kerpiç bar bildim kerpiçini tarpa urjak. Ur diýdim, ur. Aha. Kerpiçini tartyp burdum ýere. Bütin kerpiç bar bölek boldy deň orta arasynda. Goýsana biderek gürrüň etmesene. Nerim bozma halyma maşyna gir diýdim. Özüňem hiç kim nerim bozmadan maşynyňa gir diýdim. Ýerde ýatyp çagyl aldy. Aha. Nerim ýaman. Goý ýerinde çagyl diýdim. Çagyl ýerinde goý nerim. Bäşem gaçman durdum soň gaçyp gitdim ýüwürip. Ýaman ýüwürýän nerwi çydamaýar. Nerwimiň gaharym gelenini bilsem özüm götüm gysdym maşyna girdim. Gülkünç zat ýadyma düşdi. Aý sen därlediň-ow, gülmäge başyňa tapan aşmy? Aý. Titremesene-ow! Aý. Waý jybyr. Nädýäň-aý? Aý. Hany gülküňi bes etsene. Men-ä şunuň ýaly samsyk gülkini ömrüm eşden däldirin. Asyl asyla diýýän. Aýtjak bolýan bolsa Bir ýerinde diýýän. Saňa diýýän men. An-ha. Ura! Gaýt! Gaýt! Şu meşik garyn sebäpli biz iru-giç heläk bolarys. Men özüm ýa diýýän. Diýer-äý. Wah, şu wagt. Eý dost sen ýaman hor hem ýaman tanyşlaý. Nireden aý sen? Balkandan aý dost. Niresinden? Götdin diýersiň-ä. Adyň näme aý dost sen? Adym aýtalmaz diýýärler. Sen şu obaňyzdaky sakgyç satýan Atda paňkylok tanýaňmy? Kimi? O birdi şpagat, Atda podrýad bolmaly, Ata pistolet bolmaly. Şolary tanýaňmy sen? E, kim aý olar aý? E? Eý dost sen-ä waňka ekeniň-le. Mary welaýatynda şu gije duz ýagar we buz ýagar. Gündizine bolsa hem demir tokga-tokga daş-paş ýagmagy gaty mümkin. Ýöne belli maglumat ýok. Howadam şatlap-şatlap doňar. Lebap welaýatynda bolsa hem gyzyl, altyn, kümüş, aňry-bäri zat ýagar. Magdan ýagar, pul ýagar, dollar ýagar, şabyrdap-şabyrdap gyz ýagar. Asmandan mör-möjek, çekirtge-pekirtge ýagmagy gaty mümkin. Howadam dört, bäş gradus minus bolmagy mümkin. Daşoguz welaýatynda bolsa hem ýewro, funt, fun ýagmagy mümkin. O dollaram käwagt käwagt ýagar. Ýöne esasan hem ýewro ýagar. Arasynda käwagt käwagt daş metroid zadam ýagar. Aşgabatda bolsa hem diňe çekirtgi, gurbakga, suwlukgan, ýylan pylan ýagar.